Eý ulukan adamlar! Oglan uşakly adamlar! On ýyl, on ýyl ha hiç zat däl ha, ýüz ýyl däl ha. On ýyl mundan ozaldan şu mahal parh etdi. On ýyl mundan ozal şaýat bir gyz oglan gelin boljak bolanda, şaýat bir topar zat aýdylmelä bolsun. Emme indi, hala gyzymyz tähsilkärde bolsun, hala bisowat bolsun, gelin boljak bolanda öwde oturdyň. Jan gyzym, men saňa aýtjak zadym bar, otur diý. Näme diýip zendigiň ýoluny öwredilmeýär gyzlara? Äriň beraberine şu tüýsli bolarsyň diýmeli. Gaýneneň bilen bir öýde ýaşaýan bolsaň şu tüýsli bolarsyň diýmeli. Elti bolup ýaşaýan bolsaň bu tüýsli bolarsyň diýmeli. Bir öýde kän üýşüp ýaşaýan bolsaňyz şu tüýsli bolarsyň. Bir rahy zendigi aýdylmaly bolar ahym. Haçan muşkiliň bolsa öýe zeň ur diýmek hakyl däldir. Ol terbiýet däl ol. Oňa gyzyň gowurmak, ogluň gowurmak diýilmeýär. Gyzymyz gelin boljak bolanda, oglumyz öýlenjek bolanda oturyp aýtmaly. Oglumyza aýtmaly, jan ogul diýmeli. Bilýäňmi diýmeli, eliňdäki amanat ha diýmeli. Hudaýyň adyny tutup bir bendäň gyzyny öýe getirýäň diýmeli. Hudaý üçin sakla, Hudaý üçin güldür, Hudaý üçin hoş saklajak bol diýmeli. Hulasa, men oň juz'iýatyna girsem uzaklaşjak, ýöne ýene-de aýdýan, oglumyz öýlenmäkä, gyzymyz gelin bolmaka bir oturyp ýa özüňiz aýdyň, ýa öýüňizde ýa hemsaýaňyzda birine aýtdyryň. Ýok, kime aýtdyrjagyňyzy bilmeseňiz-de, men taýýar. Şo ogul, şo gyza aýdylmaly zat men özüm aýdyp bereýin. Men hyzmatyňyzda. Kän zindigiyle dogruljak bir azajyk tertip aýdylsa, terbiýet aýdylsa. Ulalýa gelin bolýa gitýä, bir gün bolmaka zindigiden hassa boldum diýä. Ulalýa öýlenýä zindigiden hassa boldum diýä. Pahyra hiç zat habary ýok. Ine bir deslapky nokta boldy üstünden geçjek. Ikilenjisi Ey cemaatlar Diliň mesuliýeti. Ine zeban. Men bu dilim tutýanym Pygamberimiz aleyhisselam bir wagt gowy görýän sahabasy Hazreti Muaza diýipdir, meni gözle diýipdir. Dilini tutupdyr, şuňa gaýym bol diliň diýipdir. Tamam din, haj etmek, ahunçylyk, karyçylyk, namaz okymak, hatm okymak, ihsan, gowulyk, sadaka bermek, hemmesi diliň daşyndan aýlanýar diýipdir. E hom şu gürrüň näme? Ogul-gyza terbiýet bermeli. Eý gyzym diýme. Ine özüň jemaat, şu eliň mesuliýeti bar-da, men şuny bulap bilermi? Başarmaryn. Eliň mesuliýeti bar. Diliň-de mesuliýeti bar. Men dilimi halanymy bulap bilmerin ahym. Hala gaýynene gaýynatadan, hala körekenden, hala arkasy ýok bolup duran gelnime, hala gyza, hala hemsaýa, hala ahuna, hala karyýa diliň gaty mesuliýeti bardyr. Men oň aýatlaryny, hadyslaryny okysam, onda men nukta bolmaýar, bu wagyz uzaga çekýär. Saçagyň başynda ogul-gyzymyza aýtmaly, Jan oglum, jan gyzym diýme. Ine aňsatjak. Aýdyp-da bilmesek, meň şikefim eşitdiräň hala zeft bolup otyr. Şu diliň mesuliýeti bardyr, halan ýeriňde bulap durma diýmeli. Türkmen paçawlady diýýärler, paçawlap durma diýmeli. Gerek zadyň kepli diýmeli. Gerekmejek diliň menen arkaň ýüküni kyýamadyňa-da, dünýäňe-de köpeltme diýmeli. Nagadar öýlerde awy dil, yzaly dil bilen gelinler aglap gezipbe. Ne muny bir ýaňa şikaýat edip derdini açyp bilýär. Ne muny daýa aýdyp bilýär, ne muny ämuwa aýdyp bilýär. Ne muny sabyt eder ýaly dat güsterilerde bar päl etip başarýar. Pahyr ýanyp, gan aglap geçiripler-de. Näme diýip musulman beýle bolmaly? Ýa gaýynene şeýdip aglap geçipdi, ýa aýal dogan şeýdip aglap geçip, ýa zenana aglap geçipdi äriň kefinden, ýa är aglap geçipdi zenana. Men gürrüň köpeltmäýin. Diliň mesuliýeti Hudaýyň ýanynda agyrdyr. Muny bu şu mahalda men şu gürrüňi aýdýanymyň peýdasy ýok. Öýde terbiýete salmaly. Äý gyzym diýmeli, äý oglum diýmeli. Salam öwretýäs-de, biri gelse, bar öňünden çyk, salam ber diýmeýäsmi? Şu diliň mesulyýeti bardygyny düşündirmeli. 50-60 ýaşynda zenanlar bar. Subhanallah, subhanallah tesbih sanap dur. Öýde-de dili bilen gana ulap otyr öýi. Hudaýdan gorkmaly dälmi?